Instagram'dayım, TikTok'tayım. Ara sıra gelip komentar yazdı. İyi akşamlar Bahçe. Türkmenistan. Çarrov. Geçireseri şunçak araştırdık. Aleyküm salam. Zaten gepleşemiz Haymiliçka'dan. Aleyküm salam. Neyli? Özünüz nereli? Biz halk olmasak Türkmenistan yoktur. Aynen öyle. Halkımız var, devletimiz var. Halkımıza yaman yaxşı qaramaq olar. Edotan həmmə işləri at çapmaq, balık tutmaq olmalımızdan halk bək bir düşünetmeli. Şu edotan zatlarını kanallarda vermeye bizler bara ruhsat veremiz şuna. Şuna ağzımız açıp kara oturamız da nimşetseye. Aslında günah bizlerin özümüzde. Bu ne ya rezillik? Özüne YouTube kanalı açsın kurban kılı. Devlet kanallarının uzatlar için ulanmasında mı? Samsık. Onu gören adam var mı kendi oradan televizyon açıp? İyi yayınlar. Lunanika, hoş geldiniz. Liçkadan gepleşemiz Holigan hay. Benim bu tez olmağa dinkam. Vay be. Bir saat karıştık Torka. Geldi mi? Görmüyoruz. Bence de görmüyoruz. Söymeyeli de hayır. Sanet öğretti hala. Bence de söyledi halkımız. Yani kime interes onun adotan zatları yalandan propaganda. Aydotman önkü saparvatan haberlerini görütman. İngiliz derecede alıp aratmızda bir karasam adamlara ne hale getirip yaptı. Soldatlar, vayenlarımız nimede atsızların içinde ya soldatlar, vayenlar atsızdan nime düşünedi. Ular örden imşedip yapsan. Yalanla. Her gün bir ailen adına verinin. Şu nere varsa nimşetse şunu görkezde de halka boldu. Aldalap. Da bir Muhammed sıkıldık artık şundan. Sıkıldık. Bizler hem yorulduk ondan oraya. Yaz oturttular. İnşallah boldu der. O yüzden televizyonda gördükçe yüze doğrudan girdi. Dur davet et. Хорошо. Ay yok gelmedi. Giren yok. Ayttım size. Önünden. Allah Allah yok giren yok. Allah Allah. Şu Türkçe'de olan adamların köprüsünde var gerek şu gep Allah Allah. Vallahi mı de? Yo YouTube'a geçmeyeli. Girip tifira. Hazır bir minut. Heh bana geldi. Bunu bir minuttan sonra davet edip bilemem ama. Sonunda. Şükürler olsun. So. Hadi bakalım bismillah. Allah Allah. Salam aleyküm Murat Hoca. Ne hilada var? Kovma. Koy. Sağ olun. Bir saat araştık. Türkmenistan'dan işledim. Problema çıktı. Onu çözmedim. Düşündüm. Adamlar sonra oturup bu Murat Kurban kim, Murat Kılıçiş kim, ne için garaş oturup özünüzden atsanız berde biz mendez 118 adam garaş oturup size yine koşulacaklar bolar. Bora. Biz hadi efirde mi?
Efirde biz ova primo efir hazır. Okey. Okey. E, Men güllep başlasam bolýarmy? Пожалуйста, özüňizi tanadyň Okey. halkymyza. Okey. Men Murat Gurbanow, özüm Aşgabatda öýlen ösen oglan. 1965-nji ýylda doguldum. Demokratiya Watan Türkmenistan ýa gysgaça DWT Türkmen Halk Kereketiniň lideri. Özüm Fransada ýaşaýan. Şu Türkmen Halk Kereketi resmi taýdan Fransada resmileştirdi. Şimdi biz esas maksadımız bütün dünyada ve Türkmenistan içindeki bar adekvat demokratik güçler yığınıp Türkmenistan'la totalitarny rejim ayırıp demokratik rejim olacak oluyor. Yani şunun için biz DWT'ni yani açtık. DWT Halk Hareketi ve şu harekette yine şuraya aktivistler bilen işleyen. Yine esas maksat. Men onda şundan Fransa'da men biznes ediyen, sport ediyen, numan soňky 8 aýyň içinde men şu Türkmenistanyň problematyna goşulyp Türkmenistanyň içindäki adamlaryň ýagdaýlaryny hil ýagdaý agyr bolan soň ine şunu goşulyp biz Türkmenistana demokratiýa getirjek bolýar. Bütün Türkmenistan'daki siýasat bir adam üçin siýasat çalyşyp şu siýasat hemme adam üçin bolmaly. Şunun için hiç bir adam prezident olsun, çopan olsun, taksist olsun kanunun üstünde bolmaly. Kanunun içinde bolmaly. Mysal üçin Seýdim Fransa'nın prezidenti Sarkozy häzir 3 ýyllyk bastılar şonu. Ol giýici bunu halk üçin işledi, şöyle ýalňyşlyk goýberen soň ine şunu jenaýada çekdiler. Şonuň üçin kanun öňünde hemmeler deň bolmaly. Bizim pikirimiz şol, bütün dünýäň pikir şol, diňemeýän däl. Dünyada 7 milyar 800 milyon adam yaşa. Yine şon 7 milyar 800 milyonu adamları yine şul yankı pikirde. Diňemenler. Yine şon için bir durmuşun sivilizasiýasyna, beýlek döwletiň sivilizasiýasyna gatyýdy. Gatyýdy galyat ýani bizim durmuşumuz siýasatdan var, ykdysadyýet politikasy var, yankı ekonomikaň ýagdaýlary ve sosyal politik. Sosyal demek, mesela için yine pensiyonerler pasorbel ya işçiler pasorbel almalı. Yine şu dağıtları 3 dağıtı çözme için yine bizim yani bu romanı Halk Hareketi öz programını hödürlüyor Türkmenistan'a ve alternatif hükmünü her kim mesela için Türkmenistan'ın yol boşluğu Türkmenistan'ın çukur hakkı diye. Özünün okuyuptırlığı bilen özünün düşünmeýänligi bilen ol prezident bolup özüni saýlap prezident boldy. Bir bolsa açyk saýlawlara geçip güýçlüden güýçlü öňe çykyp şol adam beýleki güýçlü adamlary çağırıp ýani topar bolup Türkmenistany çykarmaly. Çukurdan ekonomikaň kyn ýagdaýyndan. Näçe şu zatları biz aýdýar sebäbi bizim geleceğimiz gatar. Häzir globalizasiýa bütün dünyada ekonomikler şeyle sepleştirip birbirine bağlı. Öň sen şirketler ýap işläp bilýärem. Serdim häzir bütün dünyada newitin bahasy gaçdymy? Türkmenistan çökdi. Sebäbi diýmek daşary ýurdun bahalary, daşary ýurdun siýasaty bizim döwletimize täsir edýär. Sebäbi biz globalizasiýanyň içinde. Bir ýerde bir zat bolsa häzir Türkmenistanyň gaty derw bilinýär. Yine bizim büdjetimiziň 70-80% diňe newt gazyň pulundan gelýän sebäpli, bahalar gaçan sebäpli ine biz çok kaldık. Sebäbi bizde başka alternatif produklar ýok. Bizde o hojalyk bizim ýa-ni büdjetimizde esas giýdejini o hojalyk gelmeli. O hojalyk getirmeli. Newt gazylarla o hojalyk. Newt gaz 25-30%dan geçmeliler. Sebäbi biz ýöne aşağıdan turbo bilen sorup öz TV waylarını satyp ýörsek geleceğimde zat koýamdy. Ýöne haçanla biz o hojalykda öndürüp iki edip täze tehnologiýalar bilen täze ýani sistemalar açyp Türkmenistanyň kanallaryny, zeýkeşlerini, howlaryny dogurlap ýani logistikany, transporty, gaz, elektrikany çekip biz ine Ýewropada ýaly o hojalygy östürmeli. Kombaynlar, traktorlar ýani avtomatiski adamsız işlemeli. Ýöne programmiýer ne diýen?
spesialisti gelýär, traktor, kombayny goý berýär, öz edik gidýär. Sen öz öňünde çay içip oturýan ýöne bilýän. 10 olur. Şo gelýär, 11 olur bu torya, 11 30'a barsan hemme zat taýyn. Ine şu ýaly tehnologiýalar geçmeli Ýewropada ýaly. Sebäbi biz öňkü kösünmerler. Bütün dünýäden hak izah biz gitmeli. Şu bizim hökümetimiz, yerini ýetirýän hökümet täze tehnologiýany alyp gelýär, diňe nebitgazy östürüp, şo ýerden baýlyklary mundan metre sorup, diňe özüni baýatmak üçin. Ine biz şoňa garşy. Sebäbi biz öz geljegimiziň, öz çağlaryň geljeginiň baýlyklaryny ogurlýar. Ol näde ogy? Şonuň üçin biz energoýomky tehnologiýalar, o näme diýdi? Elon Musk ýaly kompaniýalar bilen guruluşyp, şonuň tehnologiýalarını getirip, ýani 60-70% elektr energiýa şonuň ýani hümmedünne, sebestoýmasyna elektr energiýa bolsa, şol tehnologiýa getirdik, biz içinde elektr energiýany valuta satdığımız bolýar. Birinji. Sebäbi gazdan energiýa geçýär, elektr energiýadan ýene bir harida geçip onu satdığımız bolýar. Biz Türkmenistan bolup bar pasolstwalarymyzy işletmeli, daşary ýurtda targowy ataşy açmaly, targowy jaýlar açmaly we biznesmenler bilen pasolstwary giýje uny daşyna işlemeli Türkmenistanyň harityny tapmak üçin we şo ýerden hemme valutalar getirmek üçin. Biz o hojulukdan paxta haçamna daýhany aýdanmada şonu bütün dünýä bazaryna valutadan almaly. Onu ol valuta 1000 euro, 1300 euro töleseň bir tonnasyna ýa 1300 dollar töleseň, onu ol paxta dekler, onu kowlap ýörmeliler. Bu tarapdan mümkinçilik döretmeli, banklardan kredit alıp, ýani arqyn geljek hasylynyň hasabyna ýani hasaplaşar ýaly mümkinçilik döredip kösenmän o botyna adamlary iş alyp, olaň aýlyklaryny berip, garantiýa berip, arqyn ylgaman, ýani hasyla görä, klimata görä işläp, arqyn gazanmalylar giýdiji getirmeli. Onuň üçin kabinet ministriniň ýani meýnamaty gerekler, onuň üçin ýani kabinet ministriniň karary gerekler, onuň üçin bir polis öýüne barmaly, buğdoýuny alyp giderýär. Hiç zat öz-özünden işläp gitmeli. Biz şu sistemany gurmaly. Yani şu sistemany, o hojuluň sistematyny, logistika diýmek, kanallar, dekeşler, transport, elektr energiýa, gaz, internet, logistika diýilýär. Şunu goýýar, onuň daşyndan täze tehnologiýalar getirip berýär. Şol öwredýär. Ýörüte mehanizirny, ýani kompaniýalar döredýär. Şular bular valutada töläp bilýär şolar. Mesela için Dayhan sonuna haridini satýar, tonnasyny 1300 dollardan paxta. Diýmek, ol wagtlaýynça onu pul berip, bankdan alýar puly. Ýani şu mehanizasiýa gerekmi? Şunu ýerde etmeli. Zahat edýär, gelip etkilýär, pulny geçirýär. Boldy. O diňe ýere berip hazyr edýär. Adamlar gerekmi? Adamlar şo ýerde ýani naýomny alýar, gün pulny төлýär. Bank kredit linia açyk. Ýöne soňuna haridini satanlar banka birinci bilen pulunu berýär, öz pulunu alýar. Şonuň bilen on uly giýdejik bolýar. Ol giýdejini biz etmeli, biz ogurlamaly, hökümet bolup şoň pulunu şol baýamaly. Egerde ol baýasa näme bolýar? Segem. Ol baýasa gapdallap kalkoşury iş alýar. Murat Kılıçiç, birazcık sesiniz yuvaş gelýär. Şona düzeltip bolarmy ka? Egerde mysal üçin ol baýasa kalkoşy, ýani potrotçy, daýhan baýasa döwletimiz baýar. Näçip ol baýasa, ol paxtan gelen valutasyndan banka pul yapar, adamlara pul berer, ýani aýlyklar berer, öz baýar, ýeti öz kombaýnalar ýa-da ýene de goşmaçy ýaralyp, ýene ötürüp adamlar ýetmedi ona. Bar kalkozyň adamlaryny alyp, giýje uny ukyply bolan soň. Giýje uny ýani hasaplap zat edip adamlara ýani aýlyk berip, hemme zat şeýde dolandyryp akýdar. Ine şu ýerde bir mesele gelip çykar. Ine şol daýhana potrukçu milliarder, millioner bolup adamlar gul hökmüne saklar. Ine onuň garşysyna biz ýörüte kontraktlar eder. 4 ýyl kontrakt bolar. Birinji ömürlük kontrakt. Sen şoňla gol çekdiňmi?
Eger de şu bayım olsa, kontraktı bozsa, sen ştraf et bilýän. O yürüyte gulluk var. Fransa'da droit d'homme diýilýär de, ýani daýhanlaryň, işçilerin hakyny alyp berýär. Ine şoňa arda ýazýar, olar çagyrýar, ýani firmaň başlygyny potroçyny hem jogap ber şu boýunça ýok bolsa ştraf şunu tölemeli ve şonu silap hormat koyup gider. Beýerde patron bolanlar şu işçilerin gulu bolýan, tersine bolýan. Şu sisteman ýörüdir. Adamlar hem maýar hem işgärlerini gul hökmünde görmek ve silap hormat hukmuna bolýar. Pul töler. Birinci ömürlük kontrakt diýmek, şu kontrakty ölüýünçe şul adam şu ýerde işlemeli. Düşündüm. Her işlerine de aylığı yukarı gidip durmalı. Yani kontrakta yazılıyor. İkinci kontrakt vaktlanınca kontrakt. Yani 1 yıllık, 6 aylık, 2 aylık, 1 aylık. Olam 2 aylık sen kontraktı yani prolongirat edemde ömürlüğe çıkmalı. Üçüncü, временный сезонный kontrakt yani o dayxandaki yaşayan, o olurdaki yaşayan dayxanlar vaktlanınca adamlar iş yapılıyor. 2 aylık, 1 aylık yani yığıma son yine koy veriyor, bunlar pullarını veriyor, gidiyor. Ne şu yani dürlü kontraktlar adamın haklarını koruyor. Şu yani firma aşağıdan onunla beyliklerin onunla. Şu yani sistemi vurmalı. Başlangıç sözünüzü böldüm. Berde vatandaşlarımızın bir neçe günden beri bize veren soralar var. Eğer ruhsat verseniz ben şu soraları sizin özünüze sorayın. Siz şolara kıskaca cevap verseniz. Şimdi adamların ilk köp sorayan zadı yine şu bir yıldan beri görüşüp gelýäňiz, näme etdiňiz elde tutar ýaly, näme netije gazandyňız? Okey. Eger de siz ünt berýän bolsaňyz, Türkmenistanyň prezidenti diktator öň aýdym gitara çalyp, ýani motor çalyp, ýani maşin sürüp, wezebi sürüp pedir edip ýördi. Muň garşysynda sen näme dogry diýäň, ýa sen bunu etme diýen ýok. Biz şunu işletmäne başladyk. Biz şunu kabinet ministri çıkaryp günne ýani netijeleri bermäne başladyk. Şuna indi ýani alternatiwany öküzdi. Sen işlebilmeden işlebilýänler bar, sen yer boşalt. Şeýle biz şunu ýani işledip başladyk. Ol bir. İkinci, halkyndan gorkup başladyk. Halkyň sesi çıkyp başlady. Üçüncü, biz näme etdik? Birinci günden biz DWT'nin açılmada listovka gurduk Türkmenistana. Türkmen građanlarynyň haklaryny düşündirdik. Näme hakyňyz bar diýip, ýani listovkalarda düşündirdik. Olar öz haklaryny seredip başlady. Oňa çelli sen hakyň diýsen, sen urup gidýärdir. Inni haklary seredip başladylar. Biz bütün dünýäň jemgyýetini, gurulmalaryny Türkmenistana gönüp durduk häzir. Türkmenistanyň naruşaýny bolsa, şular gıýgyr we däl. Ýygnap, ýani onu şunu sora goýýar. Şu zatda edýär. Bular häzir onu sora berilende tersine Türkmen yalan vatan habarly programmalaryna bular. Ine bize ona bize teklip berdi, biz boladyk, on bizi bolýar. Gaýtyp yalana ýarar. Bu zatlar işler şuňa çelli bizim häzir ardalarymyz köpeldigiçe şu zatlar durur. Tersine gider bular. Gysarlar sanktýa ederler, gysarlar afet sanktýadan düşürler. Häzir Türkmenistanyň ýagdaýy şeýle bir agyr sanktýa berdi ýykylýar. Prezident gaçylýar. Sanktýa berse näme bolar Murat Kılıçiç? Sanktýa berse onu Türkmenistanyň prezidenti mutlaka şoň sanktýa berdiler. Ol bir ýere Türkmenistanyň çykyndan tutup ediler. İkinci, şoň bar mülkleri nirde bolsa da şoň adyna doğun garyndaşy, ýa ýegenleri hemmeti arest bolýar. Üçüncü, şulardan bütün dünýäde sanksiýonlandy. Mesela Türkiýeň Iranyň ýa prezidenti ýol açdy. Sanksiýonlandy, hiç ýere giden ok. Gömülüp oturtup İran'da. Şular 2-3 ýyldan beri Amerikan diýde çöküp Amerikadan soňra gaýrat edip aýrym sanksiýony. Eýem döwlet ýykyldy, bolmaýar. Şu ýaly sanksiýetden sen niweden galyny hiç kim alyp bilmäni haky ýok, almany haky ýok. Hemen harytdan durýar. Öz içinde alternatywny производство bolup, alternatywny öz-özüni eklemesen, olum ýok Türkmenistanda. Köp zat daşyndan gelýär. Türkmenistan halky oçuda durup aç bolup muňa pretenziýa bildirir. Sen ýa çöl ýa git. Bu gitmeli bolýar. Şonuň üçin sanksiýalar gaty güýçli işleýär. Indi başga
Başka Devletin protestler bilen güçlerini. yine hak hukuk talep edip aktivistler, opozisiya bir yılın içinde başka nämeler kazandı? Şu zatları sanap geçseniz sanksiya. Severim. Хорошо. Devletin nimetti. Yine Listoflar payladı. Miting geçirecek oldu Türkmenistan'da. Hemen daha tayyar etti. Çiğnep ardına verdi. Bizim vatandaşlarımıza. O bir test oldu. Biz bağırlak gördük. Bizim adamlarımız haysi yankı haysi uğruna. Şu hakiki galyami, düşünyami, zandajyami şunu kaldık gördük. Biz bir adı düşündük. Bunu kalacak yönü korkyalar. İkinci korkyalar düşünen oklar. Diyme bir informasiyalar boyunca şuları hem daha düşündürüp akların üstürmeli. Sebebi cemiyet kuruluşu bilim yok. Politikada bilim yok. Adamın hukukları boyunca bilim düğümünden yok. Bu azatlıkta da. Sonun için esas her bir maksat sentyavrdan meğer bir informasyonla bu işönlükte oluyor. Daşınla biz informasyon tüvüştü. Türkmenistan'ın propagandasını yendik. Her bir içinde başladık. Nüferiyen Morzan'ın içinde listofları başladı. Bu Doğru. listofları bizim halkımıza düşündürüyor. Bundan başka bir Amerika'da bir yankı tir var. Tirin yüzünü diktatör Berdimuhamedov suratından koyup yemep iki tarafından aylap yoşunu. Bütün ştatlarda. Hemmeleri düşündürüp yankı bizim Türkmenistan'ın prezidentinin diktatörünü bütün dünya tanıdıp görketkel oluyor. İnni onu pasorstan önüne varıp kıyıgırıp olur çıkın seyredin. Sizin diktatörünüz deyip olur maskar edip yani o yerlerde de biz pasorsolu herhalde bizden gizletiyor. Bizim varan yerine kaç gidiyor. Ön bunlar geroydu. Vardım emkımayasın çıkıp seni beyden. Sesiniz gatı yuvaş geliyor. Şu arada bir gısıl yani nem için bilemem. Durun. Ben internette herhalde çalışayım şu internetten. İnternet Bor. çalışayım. Bor. Aytya adamlar näme başardınız? Halk beýpidi üçin näme boldy? Ine protest etdiňiz, hak hukuk talap etdiňiz, ütgän iş zat ýok diýe ine Ha, dur. soralara. Mhm. 2 minut şurada uruş etmeyin. Prosta öz pikirlerinizi Şimdi aydıp olmuyor. berjek. Ses Ha, indi go. konuştu. Go Şimdi go. internet çalıştım. Mhm. Indi teredim. Biz ne ettik? Şunu ettik. Yankı yürüyüte bir tir ettik. Biz Amerika'ya gittik. Amerika'da Houston'da Washington'un atacağın önüne Washington'un bizim pasorstan önüne onun önüne New York'ta biz akçaları yapıp yani miting protesto ettik. Biz bütün kurumaları Biden'a, Europarlamento, Eurokomisya, OBS'ye, OON'a hem yere hat yazıp ayttık. Hakiki Türkmenistan'ın borç geçen rahatlarını biz düşünürdük. Onu ömür milliye. Yönü Türkmen halkı kalmazsa bunu zat diyemez. Herhalde biz daşınlar Türkmenleri dol tayar ettik. Herhalde yoğulaştırıp şunu giydiği içine. Giyse de şunu içinde vatandaşlarımıza kömür edip şu diktatör ayırıyorlar. Ne yapıp ayırıyor? Onu politikam değil, beylekam değil, sebebi hiç yıl adatlık yok. O adamlar eğer adatlıkla yaşayan adamlar. Onun adatlığını saklap olmuyor. İçine giren son munin bolonu, karamaşin bolonu, akma. O adatları yitik gider, görürsünüz. Şunun için biz şu ulu informasyon tügüşü uttuk. Miyisikle protestler geçirdik. Siz fikir ediyeniz yine bayda kalıp varıp yankı kılcını çıkarıp Berdimuhamedov'un kellesini kesmedik. Yine şunu biz hiç başarılmadık. Fikir ediyeniz. Siz seyredin bir çağı doğulunla birinci imedekler başlıyor. İkinci iki ayakta durup başlıyor. Üçüncü yürek başlıyor. Ondan ılgap başlıyor. Ondan turgunuz geçiyen de sonunda dünya çempionatında birinci yer alıyor. Yine siz bizden şu dünya çempionatında ne yapmış birinci yer almadım diye soruyorsunuz. Sizin ediyen işleriniz ne yapmış şu diktatörü yıkmadı diyeniniz yine biz dünya çempionatında ne yapmış birinci yer almadık diye soru koyuyorsunuz. Ben size düşünürüm. Şu gün biz doğulluk küçük çağa biz yürek başladık, imedekler geçtik, şimdi yürek başladık. Şimdi biz ılgamanı öğrenmeyiz. Yöne biz yoluna.
Katı yolunu biz katı ötüş ettik sonku bir yılda. Cemiyetimiz öttü. Bir daha da düşünün. Yine her elimde cadı ve tayacık olsa. Men prezidenti ayıp diye. Yine de diktatör var. Misal için sen Doğru. olsan, senin olsan, benim olsam, kim olaysın diktatura var sebebi şu bir sistema. Adamın kirleti ötmedik. Bunu prezidenti serse Hudayının yukarı görüyorlar. Biz cemiyetimiz Evet. ötmedik. Şunun için birinci bilen biz cemiyetteki adamlarımızı yani sizin kirlilerinizi açıp üstürmeli cemiyetimizi. Şunu öttürmesek biz prezident çalışsan işlat bolmaýar. Ine şu haklar cemiyet öttürkitme. Aklı taydan, bilim taydan, yani cemiyetçilik taydan, politik taydan biz ötmeli. Politik taydan ötmeli yani sen hükman apozisyoner bolmaly. Sen hükman opozisiyon lideri bolmaly. Yok. Senin döwletinde bir waka bolup geçýärmi? Sen şoňa baha beripdiň. Ýeti kim sen saýlaw barmaly? Sayla varanda men näme çıp şunu yani gılsavat etmeli, şunu ses vermeli. Sebebi şunu var yani işte men düşünýän diňe doğru gowy diýär. Beýleklerim işine baka verip bilmeli. Onun için sen özüň ötmeli. Sen özüň ötmesen ola näme baka verildi? Onda sen bir topar adam diye bak kim bolsa şo bolsun. Aýrym şunu. Ine aýyrdyk. Täzen yine de yallaklar elini ayağını ortak, başka yerlerini ortak, edil kıyılanman diktatör. Yani bunun seride yıkılıp ayağımı oşuyanın, men prezident, men yani haklarım ummatsız oluyor. Adamın hakları yok. Men hep diktatör olmayın deyip, diktatör oluyor. Şunun için biz öz konstitutsiyamızı doğrulamalı, cemiyetteki adamın hukuklarını olara vermeli, cemiyet ösmeli ve teyze prezident ya parlament saylar, parlament döwletini etmeli prezident. Diňe kabinet ministrli. Yani birinci ministr bilen. Ya da prezident respublikasyny etmeli. Onun üç görünüşi var. Parlament döwleti, Parlamentte prezident aydık döwleti, verin son hava. üçüncü Murat Bey, prezident parlament döwleti. İki taraf ama. Ona deňi diýe hemme var. Ine şonuň için biz şonu düşünmek için, ötmek için biz birinci özümüzü üstürmeli. Diktatörde günahı yok şunku düşün günahımız. Bizde günah. Biz düşünmeyen son, biz şu zatlara gözümüzü yuman son, biz düşünmeyen son, ol ellerimizden haklar alıp diktatör oluyor. Berdimuhamedov ondan öňe niyaz şeyle oluyor. Ol bizim düşünjämiz pes bolan son. Indi häzir düşünjeleri ösüp başlady adamlar kim bolsa şo bolsun şunu aýyryn diýenleri gaty ýalňyş. Kim bolsa şo bolsun ne? Diňe ukyplysy bolsun. Ona men gözüm bilen ýeteýin. Onu da men baha berbileyim. Yöne men şuun kuğununa baha da berbilemok sebebi men politika diýsem tenim dağır diye bilemok. Şonun için biz şu adamı birinci politika goşmana öwretmeli. Politika diýmek eýem iki adam öz arasynda gürleşende eýem politika bolýar. Yöne politiski diýetil bolmak, politik adam bolmak. Mysal üçin ine men erteden akşama çelli yani gurumlar bilen öz devletin politikasyny alyp barýan, gurumlar bilen gürleşen, hatlar ýazýan bir topar adamyň adyndan ýa çykyş edip olaryň dünýä garaýşyny beýan edýän. Ine ol politiski diýetil, ol ýa ýol boşy politik. Galanlarymyz bizim barymyz Türkmenistanda içinde daşynda politik taýdan bizim bilimimiz ýok. Biz bilmedik. Sebebi bilmesen ine şuun ertir açaçanlyk bolar, saýlawlar. Ine velayatda ya etrafda ya o da birini saylamalı. Sen onu tanama. Tanıdığın on edýän işiniň baha berbilen sen düşünemok. Biz ösmeli. Politika näme? Şu näme diýär? Mysal üçin hakim birinji içiniň ekonomik ýagdaýlaryny düzeltmeli. Ikinci adamyň haklaryny ni polisam, MHM'de hiç kim dermedi ýaly, derdi gün janaýda çekdirmeli. Üçüncü adamın sosyal ýagdaýlaryny gowlaşdyrmaly. Diýmek, medeniýet klublar, ýa-ni Disneylandlar, akwaparklar, hemme zatlar açyp mektepler, okullar, institutlar, ýollar, köçeler, hemme sosyal adam ýaşamak üçin şu hemme mümkinçiliklerini döretmeli. Ine biz o zatlary bilemok. Bir hakim bardak şu bir zat diýip böküp ýok. Ýok. Ol halkyň tarapyndan bize gulluk etmäni alynan adam. Onun hiç hakkı yok.
sana bir zat yani. Yine misal için bir yerde Fransa'da men hekimin yanına barıyan. Yazılyan, gelyen. Daşında men karışıp bu salamlaşıp içine salyadı. Menden näme hizmet diye. Men oňa aýdýan, ine men ýaşaýan, men sportivny klub açjak, men şunu açjak, şunu açjak. Kömek edin. Ýazyp alýa, hökman, soňra ýa şunun sport servis jana diye ine klub taýýar, gelin açyk. Çöp berýär. Ola ziyapka anada dursun. Bizim öňümizden ýa. Ine şu ýaly bizim konstitusiýamyzda ýazylmış olatdy. Ýöne hakykat başgaça. Biz şol hakykat realny ýaşamaly. Realny ýaşamak üçin şu konstitusiýadan çepe çykdymy? Jenaýda gitmeli. Adam. Şu ýaly. Şimdi Ýa-ni bir soru yine var Murat Kılıçdaroğlu, birazcık sorular köpeldi. Yollar açılar mı ya da kaçan açılar? yollar 2020-nji ýylda açylmaýar. Näme açylmaýar men size düşündireyim. Birinji, häzir Türkmenistanyň daşynda 60% adam ýaşaýar. Esasy güýçler, esasy aktiv adamlar daşynda ýaşaýar. Şular işläp, ýa-ni sünkleri ezilip, çüýläp, gije gündüz işläp, dün ýerden gulaşdym, 14 saatlar işleýär ýa-ni pasuda ýürýär. 50 ýaşynda kezy ädikli, şoň demalýan ýerine de 2 ýyl otursaň, eýýäm öýkünleriň gidýär. Ol gaty 14 saat işlemeden 5-6 saat işlemeli. Yine şuraya adamlar işlep giyece günü Türkmenistan'a pul geçirip Türkmenistan'ın sosyal sorunlarını çözüyorlar. O deyime galın 40% adamların hal yadını şolu çözüyor. Prezident çözen o. Eğer de şolu getirse kim çözsün şoları? Bir. İkinci, şol adamlar gelenle içine şol adamlar iş yok, rahat yok. 100% bolýar adamlar. Olar saklama bolmaýar. Çünkü içinde 40% adamlara ne çörek verip bilýär wagtynda, ne yağ verip bilýär, ne yumurta verip bilýär. Yetişen o. Sebebi alada neden o? Eğer 60%'dan birse batýar o. Ona gerek yok şol adamlar. Şol adamlar onu içinde gelip problema dörülenden daşynda işler, hükümetin yerine, prezidentin yerine çok jogapkärçilik işini edip adamlara anadan pul geçiren ýagdaýynda ol Türkmenistan hükümetine arasda pribil geldi bolýar. Bir köpük harç etmeyen toplum öz düşýärdi, sosyal problemalar ýap-ýap Türkmenistan. Ine şonuň üçin şu soragylar onu amatly däl şonuň gelen. Bul öýler böýler gysa. Üçüncü ýa argument näçip? Şular gelenler gozgolun çalıp durur da men çalışarlar diýip bunu getirden o. Dördüncü argument, ay buradan koronavirüs getirdi. Men medisinama öldü. Dermanlar yok, vaktsina yok. Adamlar ölüp başladı, men saklanmam, menim öpküden teýär, ýa-ni virus ýaýrar, doňlanmaşyny gardy. Şu sebäpli bundan başga argumentlary bar, ýöne esasy şu 4-5 tane argument şu sebäpli açma diýýar. Ýöne biz näme diýýär? Biz häzir nimede Türkiye'de adamların buluştu. Biz aeroporda baracak. Aeroporda barıp şu reisler açıyla şöyle oturtlar. Yine adamı şöyle çıkarıp biz reisler açılıp öğretecek. Yine biz listovka payladık. Bütün Türkmenistan'ın tarihinde listovka paylanmadı içinde. Biz payladık, şunu öğreniştirdik. Yine biz halk olup meseleni şunu çözdürmeyeni öğrettirmeli. Aeroporda gidip açtırmalı yollar diyeniz onda doğru mu? Berde vatandaşlarımız soralıp değil, ne ekil açtırmalı değil. Bu yıl açılmacağından siz %100 verin onda. Şu 2021'de. %100 hiç kimseye hiç vakit garanti verilmez. Yönü şunun şu günkü fikri şeyle. Eğer ki bütün dünya kurumaları batış etti, biz batış ediyoruz olur. Olurun batış ediyor onu. Mümkün şu ýagdaýda bu açar mümkün. Korkup. Bu Amerika'dan ve bütün dünya cemiyetlerden gat korkýar. Näme Türkmenistan gizlep saklýar? Näme ýa-ni diýwar gurdy. Informasyon diýwar gurdy. İçinde Türkmenistan'ın içinde bolup geçenlerde daşını bilen yok. Hemmeler bir zat diýip tokunup gylyp başlaýar. Näme? Hiç zat daşına çıkmadı ýaly. Hiç kim şu diktatörün edýän haramlyklaryny bilmedi ýaly. Yine biz şunu açmadık. Şunu açsak öýlem şonu ýykylýar.
Murat Kılıçiç yana bir soru var da naprimер biz Türkiye'nin kabir yerlerine interview berende ya da özümüz çıkıp şu Türkmenistan'ın içindeki meseleleri video rolik yadayına getirip ne listovkalar paylanına oçular, nobatlar var, anan üçün, çilim üçün, şeker, yağ üçün, şu zatlar halkımıza, görkezen yadayımıza bize siz vatan dönüğü, Türkmenistan'ın içinin problemalarını daş yurtlara görkezip bizi maskara ediyeniniz ya zatlar var. Size öz fikrinizi aytsanız doğrudan hem şu zatları Evet. alıp paylaşmak, yurdumuzu maskara etmek mi? Biz doğrudan hem vatan haini mi? Bizim vatanımıza zararımız var mı? Şu zatlar barada biraz öz fikrinizi aytıp berseniz. Sevdim. Vatan dönüğü demek ne mi? Vatan dönüğü kaçanla sen Türkmenistan'ın sırrını satsan. Sır demek yani bir Sır, sikreti da şunu satan yardayında devlet yıkılya ya ulu bir uşyak yetiye. Uşyak demek bir ulu bir yani şunu zelel yetiye. Şunu edende sen vatan dönüğü oluyor. Biz onu edemiz. Bizim aydiyan zatlarımız hakikat. Kim vatan dönüğü? İnni seyrederim şuna. Emheme gelip seni Türkmenistan'da mesela için yine kalkan gelinlerine gelip sonra ne yazarsın aydan yadayına sen Amerikan şpiyonu yani. Yine kim şu orada vatan dönüğü? Öz ağaçlığını çıdaman, çağırın ağaçlığını çıdaman, o bize bir zat edin deyip kömür ediyen adam vatan dönüğü ya da korrupsiyadır. Adamlardan pul yığınap, rıyınap, korlap, gelip şu geline Amerikan spiyon diyen vatan dönüğü oluyor. Özümüz cevap verin. Birinci. İkinci, niyemçik bir Türkmenistan'ın hakikatini daşına görkölüyer, sebebi bütün dünya bilip, bütün dünya bize kömür eder yani. Sebebi bizi 30 yıllık şeyle kıstılar, inni halkın gücü yok. Turman. Biz daşından güç getirmesek, içinden güç kalbiyle yok. Biz onu gözümüz yetti. Daşından güç getirecek olduk, biz hakikate gitmeliyiz. Yine ses Türkmenistan'ın biraz şeyini gelmeli. az geliyor Murat Kılıçiç. Biz Türkmenistan'da hakikate Heh, gitmeli. Yine hı hı, şunu yani, yine ses geliyor mu? hı hı. Da, Yok, yani ses indi go geliyor. geliyor. Yani bir mi? Ben bilen ne yapıp görüyorum o. Yani inni gelir ses. Hı hı. İnni geliyor mu? İndi geliyor. Seyredin. Ol bir. İkinci. İnni seyredin kim vatan dönüyor? Bir adam halkımı ölüp dururka, o oçukta novda durup akşamdan çörüge dururka, koronavirüsten ölüp dururka, öz hükümetini otpuska koyuverip, özden gizlenip oturan adam vatan dönüyor mu? Halk yıkı koronavirüse karşı boyun adam. Halk niye koronavirüsünü niyemediğini bilen o, ülkü dotu, niye görüşmediğini bilen o, medisina ministerleri bilen o, onu bunun çoğaltı bar hükümeti ayır, yani operatif staff öğretmeyen, medisina bu adamlar kömür etmeyen, hem de bir orta koyup öyle gizleniyor, ay benim alaymasın diye. Şimdi kim şurada vatandaşı? Ülp barayan halk mı? Ya yerine yetirici Türkmenistan'ın yol vasıtı, sol problemanı halkın önüne özü halkı, yani probleman karşısında özünü koyup kaç giden adam vatandaşı. Aydın mı? Ol bir. İkinci, şu adam Türkmenistan'ın içinde adamlar ağaçlıktan, gariplikten, vulsuluktan, içine daşınlar, ölüp durkalar, bu adam itim şeklinde. Bu adam 10 milyon dolara itim şeklinde. Ya, itim midalına, nimeden oluyor. Adamlar hiç yani hal yardayına teyzen o. Kim vatan dönü oluyor? Biz mi? Biz problemada ölüp diyor. Ya şu adam ne? Bağlıklarda yani suya düşüp gerip diyor. Yani bağlıklarda öğünü yani itim çekilme koyuyor. O alavay var. Atım çekilme koyuyor. O robat var. Şu adam mı ya? Biz vatandaşlarız. Üçüncü Yok diye argüman. yurdumuzu maskara ediyorsunuz diye biz diye bir maşkala diye maşkalanın sırrını diye Yine, alıp dışarı çıkarmak yine, günah diye. Bu ben size Türkmenistan'ı devletimize burada maşkalaya al. edeyim. Kadırlı Türkmenistan'ın yaşayıcıları. Siz öz yurdumuz boyunca hiç tat bilen yok. Bizim yurdumuz 30 yıldan beri şu maskara bolacak derecesine yetti. Bundan indi geçirip olmuyor. Türkmenistan'ın prezidenti bütün dünyada üstüne gülüp yağdadılar.
Bizim häzirki açışmyz soňky bir ýylda köp zat açamdy. Eýen bular bilýär bizden gowy. O siz bilen gowy. Ol maskara bol eýen. Türkmenistan bütün dünýäde maskara. Biz ondan beter bu näl maskara der. Bu bir topar şundan 5 ýyl mundan ozal 10 ýyl mundan ozal videolara seyredin. Maskara yetjek derejesinde yetdi ol. Türkmenistan boyunça bütün dünya gurulmaların daklatlarına seyredin. Maskara, onu okusan maskara. Olur eyyem Bir iki tane misal verseniz Murat Kılıçıç. Bir kısa misal seyredin. Türkmenistan devletini 2007 yılda şular oğul tapar Muradovlarını öldürdüler türmede. Şu boyunca onu rastlayadığına geçirip bir netice çıkardı. Türkmenistan devleti diktatura, şu adamı öldürdüler. Şu adamı öldürenin için bunlar boyun almadı. Yine şu 2020 yılın sonuna çelli Türkmenistan'a son sürok verdiler. Şuna. 2012'den beri. Şu proga şu boyun almadı. Şundan kaçıp. Bunu bütün dünyada hiç kim şu bütün dünyada şunu hata eden adam yok. Seyredin. Son bir yılla bir yere bitti mi? Var giden yer Azerbaycan ikinci diktatör. Var giden yer Orta ikinci diktatör. Başka devletler bunu kabul eden o. Bunun yerini yani saranoklar bunun suratı düşünün. Kuday saklasın şunun bir suratı düşünün. İyeti maskara olasın. Bütün dünyada maskara 2010 yıldan beri. Ondan sen şu gün 2020 yılda bundan beter ne maskara etsin? Şunun için bizim hakikatimizi aytmalı. Siz haberiniz yok. Türkmenistan ne gibi maskara olun. İsteyen yurdumuza var soran. Şu günem 3 yıl bundan olalım, 5 yıl bundan olalım, soran Türkmenistan üstünden gülüyorlar. Herden gülüyorlar, önün gülüyorlar. Ne yapacak? Ya bu adam dine içinde milli lider daşınla bütün dünya birinci maskarası. Üstüne gülüp idiot, yani öz idiot kanunları dine sonki 2 yılda ne var? 2010 yıldan beri gidiyor. Ediyen hem kanunları idiot, bütün dünya yani mass medyasında peçat edip üstüne uyuyorlar ama. Doğru. 2010 yılda dakladı var onun. Human Rights Watch deyip bir kuruman dakladığında 2010 yılda dünyanın en ervet yeri yaşamak için, adamlar için Türkmenistan deyip peçat koyup belirlediler. Bundan beter maskaracılık neye mi? Onun nämeligini bilmeyen vatandaşlarımız var. Murat Kılıçıç şonda bir düşündürüp berseniz. Okay. Ona 200'den gowrak döwlet var. Şu bizim planetamızda. Şoň 180'nin gowrak döwleti ona giriyor. On demek Organizatsiya Объединенных Наций. Bütün dünya milletler guruması. Ine sen mesela için döwlet boljak bolsan, bütün dünyada kanunlar var, международный. Mesela için sen ekologiya boyunça şunu etmeliler, adamın hukukunu bozmalılar. Mesela için şu yerde bütün dünya adamın hukukunu koruyan jarnama var. O bizim konstitusiyamızdan yukarı. Yani şol bozuluyor Türkmenistan'da. Bunlar. Ne şol bolacak ya Türkmenistan. Men boyun alyan, men devletim Türkmenistan, şu bütün dünya normalları, международный, yani kararları men berza edip Türkmenistan'ı alıp baracak. Ne şol bütün dünya edaratı, milletler kuruması üstlenip yurda aydı bilýär. Siz diktatör, size sanktör. Ya şol yani Türkiye'de bildirýär. Yine onu Верховный комиссar deyip yani adamlar hukuklarını bağlayan bütün dünyada Верховный комиссar var. Yani şu Верховный комиссar Human Rights Watch'ın işleyen. Yani şu bütün dünyada hakların bozuluşuna sebebiye. Ne yapacak bunlar emkemeşlikler diye siz maskara ediyorsunuz bizim Türkmenistan'ı. Sebebi Türkmenistan'da hem haklar bozuluyor. Yine şunu aytmasak daşınla hiç kim bilen yok. Bunlar sondan korkup bu atmaz. Siz Türkmenistan'ı maskara ediyorsunuz. Ne yapacak şu emkemeşlik Türkmenistan'ı maskara ediyorsunuz yok mu? İçinde korrupsiya edip seni yok yerden tutup seni vurup yıkan o maskara çok değil mi? Maskaracılık adam hukuklarını bozuyor, doğru. Türkmenistan'ın prezidenti ne yapıyor? Seni maskara ediyor mu bütün dünyada? Onun üstüne gülüyorlar. Şu bir yerde çıkış etti. Gülüyorlar üstünden. Seyredin vatan havalarının
yankı komentariyası atlıuçun. Şul seyredin milletler kurulmasına çıkış etti prezident. Komentariyası seyredin. Bir komentariya bereketler yok. Dinle. Sen dikta bütün dünya yazıyan Türkmenistan yazan o. Yani şuraya bizim prezidentimiz milli liderimiz. Bütün dünya maskaravadım en öňde barıcı pazor. Ol bir Türkmenistan pazor bolly. Yine men Türkmen men beýle diýenimin hiç da. Bize maskara boldy. Inni bir Türkmenistan kaldırmalı. Türkmenistan'ın maňlaýyndan şu Berdi Muhammed'in familiýasyny aýryp, şol ýokmuşyn diýip aýryp Türkmenistan'ı kaldırmalı. Her kim sportta, ekonomikada, politikada, iqtisadiyatda, sosialda bütün dünya ötürmeli. Teknologiyalarda biz ötürmeli. Yine şonu biz avraýmyz. Häzir hakykata aýdyp dursak, bizim döwletimiz maskara diýemiz. Yine bulum ömürlük däl. Bulum gider ne başka bir yerlerle gowlaşar. Özüňizi al. Häzir gelen şundan beter bol. Näçik tebäk täze gelen şun ogul bol. Ya da bir gardaş bol. Bu Yine bir soru bir var. yana Adamları ne kaldırmalı diýerler. Ezberde yazıp otururlar. Murat Kılıç adamlardan ne mi isleýäňiz diye. Ne üçün şu maskara avazy siz ýok edeňiz ýok diye. Ne şunun ýaly soralar var. söyledim. Şul adamlar kaldırmak ol dine devletin işine. Tebe bu ulu mesele. Onu 100 adam, 1000 adam çözülmüyor. Onu biz barimiz Türkmen olup özümüzde Türkmen diysek biz turup öz vatanları azatlığa çıkarmalı. Öz vatanları şu diktatörden ayırıp alırsalar bütün dünya sivilizasyonuna koşmalı. Neymişik biz Mercedes Türk bilen yok. Neymişik biz Toyota Türk bilen yok. İslam rentimiz alıp. Neymişik biz İslam vakti getirip yani maşin sürümümüzde öyümüzde emkim ettik. Geriye ya kültür saklayan bir kanunu attıraydık bizden tulalayan neymişik? Onun hiç kimi hakkı yok. Neymişik o da attır oluyor. Tevavi çünkü kurulan sistema paraforluk sisteması 100% devleti paraforluk alıyor. Yani şu sistema biz ayırmalıyız. Tevavi çünkü kurulan sistema değil mi bir adam için şeyle kurulan sistema. O kaptanla paraforluk sisteması olmasa işlemez. Ya şu oradaki yok ortundaki adam işe veren olan. Aydım diyor. O zaman dine şu paraforluk sisteması işlemeli, şu devlet dolandırma olsun. Başka olmuyor. Bundan beter maskara sistema yok ha o dünyada. Şunu ayırıp normal sayıları geçirip kim saylansa soy saylansın. Hem mi tatlaklarda yankı Sesinizde yine problem o var Murat Kılıç. orada hem yerde yankı sayıları geçirip biz adamlar saylar kıyıplı adamları. Onlardan hem talep edip devletimize sürmeli. Hem mi taraftan sosyal, iktisadi, cemiyet, politika, yani teknoloji hem mi taraftan. Yani şunun için biz esası hemmemiz birinci düşünmedik. Näde adamla kalmadı. Yine her kaldıysan hiç kim kalmıyor ki ay ben korkuyan ben bilemem. Birinci biz kellerimiz çalışmadı. Kellerimizi biz düşünmeli. Kim diktatör? Kim adam diktatör? Şu adam bilen bizim bu işimiz yok. Bizim gezeceğimiz yok. Sesinizi bak bir şey alıp Onu bilemiz yok Murat Kılıç hiç baştan. her iş dileyemez. Eşitler ova. Şu mikrofonu Yine çıkarsanız telefonda bulsa. Ha. şu adam bizim devletimizi öňe ak edip bilmeýär. Bizim cemiyetimizi öňe ak edip bilmeýär. Bu näme diýär? Öz tohumyny saýlaýar, konstitusiýanyň üstüne goýýar. Tohumy nämetse edýär, kanun ýok bolar, ýöne bize tehil bir zat bolsa, ýa-ni basyk gidip otyr. Diýmek, genglik ýok. Diýmek, adalet ýok. Näme gerek bolýar döwlet? Ine şonuň üçin biz birinji düşünmeli özümüz üçin. Her adam, her Türkmen, özüne Türkmen ýan bolsa, bizim ata-babalarymyz şu watany wagtlaýynça berdi, şunu yankı bize wagtlaýynça peýdalanmagyna berdi. Bizim şunu öz çağlarymyza wagtlaýynça bermeli. Bizim çağlarymyz bizim olan yankı çağlarına wagtlaýynça bermeli. Şu ýaly bizim toprağımız gitmeli. Bir adam bütün tebir baýlyklarymyzy ogurlap, paraforluk edip, bizi gysyp, bizi kul hasabyna görmeli. O näde dogry? Oraya zat ýok. Onu biz etdirýär. Şunu düşünmeli. Indi näme etmeli? Birinciden siz
Yani aranızda cinnet vardı, gepleşikler geçirmeye. Yine sen şunu aşağılattı. Sen Nova'da gittin. Yani çörüğünden gürleştin, bardın şöyle adamlarla gürleşmeli. Şu neyme diye. Sorak görmeli. Biz günle beyle gelip dursak, başka işe mi var? Onu biz yani bileşmeli, biz alışmalı birinci, çalışmalı fikirlerimizi. Şunun her kim fikrini aytmalı. Ne hiç kalga var? Prezidente yüzlenmeli ya yeni vurdat etmeli. Bir zak kanun etabına çıkarılıp öldürmeli. Onun bolmasa adamlarla fikirleşip yani biz cemiyetimizi östürmeli. Kaçan da biz cemiyetimizi östürüp başladık. Kaçan da beyrek gülüş başladık. Biz onunla ağır olup başlayalım. Bunun esas maksadı bizi ağır etmeliler. Her kim özü ayratayım korkmalı. Hiç kime inanmalılar. Onunla bunları yani kısmak katamsa. Birinin oyuna bar yani polis emkeme sormalı. Ne hemen esasına geldiniz? Komşuyum olsa sen işin yok. O ne benim işim yok. Siz birinin gelinizde men planlayıp şu esasına geldim. Şu mesele var, şu mesele var. Yine prokurorun yani prokurorun rüşeniyeti şu esasında size akıdiyen deyip görkezmesi bar yok bol gümrükçek demeli. Kanuna layık gelen o. O kanun bozduğu oluyor. Şu yerde prokuratura can edip şunu akıttırmalı. Hemen olsun, polis olsun, prokuratura can edip yine reket geldi üstüme şunu akıdın diye spesal verip şunu akıtmalı. Yine şu bütün dünyada şeyle olup geçiyor. Neymiş Türkmenistan'ın bunu? Biz yuvoştan öz haklarımızı at başlamalıyız. Yani biz haklarımızı padarkı verdik prezidente. Bunun haramlık edip yani unutmuyor. Düşündüm. Bizim videolarımızı seyret durun bir şöyle go cik düşünüp var ya. Video nereden tapıp bilerler Murat Kılıçiş sizi? Video YouTube'da Murat Kurbanov deyip yazsanız benim kanalım çıkar. Ondan başka Türkmen halkı devleti deyip yazsanız yani DW deyip yazsanız yine şöyle çıkıyor. Günlü videolar çıkıyor. Günlü düşündürüşler çıkıyor. Günlü adamları düşündürüyor. Ne etmeli, ne etmeli. Biz bilinmek bu adamları. Çat bu arada aysanız. Aktivist chat var bizde. Telegram chat açtık biz yürüyütü. Telegram chat en безопасный, en hopsuz yani chat oluyor Telegram. Yine şu yerde biz aktivist devlete deyip açtık. Yani sen aktif olmalı. Aktif ne demek? Cemiyette sen aktif adam olmalı. Sen dine yani pul kazanmalı değil. Misal için yine o da bir meraka oluyor sadaka ya bir Hükman iki adam çıkıyor da yani men şu nedir deyip aktif oluyor. Şu yanda cemiyette problemalar çıkanlar bir ölünü ya bir toy edenine ya yine şu orada kanalı arttırılmalı. Adamı yığınap geçirip netice çıkarıp hekme yine şu netice çıkarılıp şunu işleyen deyip yani adamlar gurnuş başlamalı. Ağzı bir olup tiyade cemiyette gurnoşup yani öz akbarlarını teskitlemeli. Biz şunu edemiz o. Bizim doğal hakkımız var. Yani hekimin hakkı yok. Hekim yerine yetirici. Biz aydanımızda yerine yetirici adam. Bolli. Başka hiç bir rol yok. Türkmenistan'ın prezidenti yerine yetirici yol boşu. O demek, o dine yerine yetiriyor. Sen arda yanında oka, şu ardalar kaytalansa ve ondan şu problema büyüklü Türkmenistan men şunu çözme. Borçlu şunu çözüp size atçot vermen şunu. Bu ne diye? Gitar çalıp verse bir Türk aydıma ciddi olup diyor. Adımlarım ölüp diyor şu vakti. Yine Murat Kılıçiç yine bir soru. Berde diye halkımız rahat yaşaya diye. Halkımız govu yaşaya diye. Doğrudan ama halkımız govu yaşaya mı? Halkımızın ne neydi? kemçilikleri var? Türkmenistan'da mı? Hı hı. Türkmenistan'da mı? Yine Türkmenistan'da yaşayan Türkmenistan'da, adamlar Daşın'da. yine Türkmenistan'ın içinde yaşayan adamlar diye. Siz akşam yine siz 8 saat işler 8 saat işlep 30 gün işlep minimum $800 alyan mı? Yok. Yok. Biliyorsun mi adam bir günde 8 saatten köp işlemeli. Cemi 45 saat işlemeli maksimum bir heptede. Şu 45 saat işleyenler ayın sonunda minimum $800 almalı. Yine biz Türkmenistan'la haçanla devlete yol gelenler yani utonlu sayıları utup yol gelirse
Bizim programımızda minimal aylık 800 dolar. 45 saat işlep heptede. Häzir siz heptede 100 dolar saat işleyen. Häzir siz alfanız var 100 dolar alýan. Siz sport kluba gidebilen o. İçinde. Siz içinde o. Siz içinde hökman paraforluk etmeli. Bir-birini allap, ya bundan edip, ya bundan illegal edip kazanmalı, bolmasa kazanıp bolan oğan. Siz yani en ataňyz puluňyza ýaşarmasaňyz ýaşap bilen o. Sebemin guruluştu şu yerde adam 3 yerde işleýär. 3 yerde işläp bir maşgalan saklar bilen o. O nähil bolýar? O nähil bolýar? Doğru. Bakalar şeyle uly 3 maşgalan 3 yerde işläp bir maşgalan saklap bilmeden ol bir onu ekonomikada, iqtisadiýatda, siyasatda bir näde ol politikal barnýar. Şoň üçin nämet gowy? Inanın şu gün 21-nji asyrda bizim durmuşymyz diňe parahatdan ibaret däl. Ine men parahatda ýaşaýan. Men firmaň ýolbaşçysy. Men sportiwny klublaryň ýolbaşçysy. Men turmuş geçe isleýän ýerime gidýän, isleýän döwletime, isleýän wagty. Men işlämokmy? Maňa ýa hökümet 1200 euro ýa-ni işlik boýunça näme berýär? Aylık. Alýan 2275 euro berýär işlik boýunça. Men işlämok. Sen men aylygym 2700 dolardy, 3000 dolardy, eurody. Indi şonuň 70-80%ni şular maňa berýär. Haçan men iş tapsam, onu men ýa-ni mundur diýerdi-de men iş. Indi şu ýaly sistema Türkmenistanda bolmaly. Sen işlämokmy? Sen pasobe almaly. Haçan 800 dolar aylyk bolanyna sen diýmedim diýene 500 dolar pasobe almaly. Sana ýa-ni hökümet kömek etmeli. Wagtlaýynça sen 6 aylyk ýa 1 ýyllyk ya işten durursun ya da bu iş mekanik bolun kalamadyň indi sen ýa-ni traktorist boljak bolýan ya da sen ýa-ni aýna plyonka kıýlamany ine şonu öwrenjek bolýan. Seni okuw öwrenip şoň puluny töläp okuw toradan işläp sen nalog tölemeli. Ine şoň esasy maksatlar şeýle. Şonuň üçin Türkmenistanda parahatlyk bar diýdiňiz. O zamanly türkmenler wadi. Başımızda parahat, çölegimiz var, suwumuz var. Indi biz 20-nji asyrda bizini Mercedes'em türmeli, bizini öz firmamyzy açyp bütün dünýäde beýlekler bilen gidişmeli, bizini okuwlarda okap, bilim alyp, täze tehnologiýa öwrenmeli. Biz diňe parahat ýaşamaly. O ýeterlik däl. Türkmenistanyň prezidenti parahatlykda kim beýeri näerde bolsa Amerikan şpiony sen siýasaty bozýan diýip bular sizi alýar, bu atmaska. Bu sizi alýar. Näçip sen şugun Ýewropaň adamlary ýaly ýaşamaly. Düşündir maňa. Ya bularda 2 san kelle barmy, ya bularda 4 el barmy, ya bularda 2 aýak barmy? Şular sizden ýalsa men size aýdaýyn. Ýöne bunun sistemasy adam üçin edilen. Näçip biz şular ýa sistemany Türkmenistanyň gurulamaly. Näçip bizim pensionerlarymyz 10 dolar alýar. 10 dolar alıp gögüller çölüňi suwa batyrýar. Näçip bizde işleýän adamlar 35-40 dolar alýarlar. Näme maşgala saklajak? Hawa parahat. Ýoş-ýoşdanam ölküp otyr. Parahatlykda ölýän adamlar diýilýär şuna. Näme gerek? Durmuş şu onlar. Egerde size şu durmuş gerek bolsa, onu haýyş çykma, öýde oturuň. Parahatda oturuň öýde. Bilen bir ýerde Ýewropada hezir edip ýaşap durýar. Sizem seredimde parahatlıkta yaşam. Biz hem parahatlıkta yaşayar, hem yukarı derecede yaşayar, hem medisina hili. Biz bir köpük tölemdik medisina. 100 minlap operatörü diye gerek bolsa. Bizim parahatlıkta yaşayar. Murat Kılıçiç, bir sonra yine yurdun daşından boş gülle oturursunuz, elimizden hiç saat gelen yok diye. Şimdi biz aktivistler, opozisiya yurdun içine girer mi bir gün? Siz inni biz hiç saat elimizden gelen yok diýämiz. Men size bir soru bereyim. Ine siz yurdun içinde näme etdiňiz? Gorkuşup okuw barýaňyz, ya gorkuşup işe barýaňyz, üstüne emkeme görenine Hudaýyň görenýär bolýaňyz. Siz Türkmenistanyň prezidentiniň kitabyny we pulunu maglaýyny edip Gurhandan beter bolup barýaňyz. Uçunaňyz okuşaňyz. Tövbe estağfurullah. Biz näme diýär? Biz opozisiýa. Biz haramlarda yüzüne haramlarda değil. Bir de özümüzü riske koyuyor. MHM deydi, beyleki deydi, gelsin şu gelmeli yani. Bizi korkan yok.
Maşgalamda riske koyar. Biz baran yerimizde adamlar riske koyar. Ne yapacağız? Ya biz bu ulu devlete karşı uğraşıyor. Diktatör devlete karşı. Bir adama da o milyarder, onun elinde MKM var, onun elinde polis var, onun elinde harbuluk var, onun elinde Tuğdoklar ministri var, onun elinde diplomatik pasosyonlar var, onun elinde 136 tane profesyonel diplomat var. Biz şoları yendik. Ya. Yine biz fizik taydan çalışmaya başladık. İçinde tutmaktan. Yine bir nimettir. Siz onun meşhurunu tetkikler bilmezseniz tedavi mümkün sizin düşünceniz tetkikler. Siz görecek adamı bir çağıracak kaldı mı çempiyonat miyada birinci yer alıyor. O bir sen boksa yazılıyor ama yani öğret başlıyor ama 2 ay 3 ayda. Sen dünyada şampiyonluğu Tyson'ı yemişsin yani. Sana tümünü çıkarak. Yani biz şunu edot ediyoruz. Bizim şu Türkmenistan'ın prezidentinin tutup edenimizde ona bir Tyson'ı yendim o zaman. Şunun için hormatlı vatandaşlar, Peridim, Belarusya'daki, Rusya'daki, Kazakistan'daki, beylik devletlerdeki adamlar hem türmeye düştü, hem onlar sulukta düştü, hem çıktığı günü gidip yine de öz hakkını vatan için alıyor. Siz olsa, hani kurbanım sen ne emettin? Hani sen ne emettin diyemez. Yine merak vereyim ne emettin? Ben 7 ayda Amerika'da Bir minut başla profesör Murat ettik. Kılıç. 10 yıldan beri alıp barılan göreşmiş şu hazırki göreş ya da neçe yıldan beri devam ediyor. Şu barada aydıp izin devam ettin. Hazırki vuruş 30 yılla bular etcek boldular. 30 yılla yürüyüte MHM bullukları hükümet Apasanya'ya karşı işlediler. Onu işlenmedi. Hazır biz 8 ayda eden işlerimiz 30 yıllık eden işlerinden haf yukarı. Ne yapayım? Sebebi biz hıttık pıttık gurrun edemiz. Biz köp gurruyamız. Biz aydiyat ve ediyat. Yetkiye koyamız. Yine anlatamadım. Süleyman'ın probleması. Ya Allah'a bir peygamberin problemi. Hem yerde yazılıp bir otuyordu kat. Yine biz Biden'a kat yazdık. Son katımız aydın. Dünyada diktatörleri görüşecek deyip ayttınız. Yine Putin'e karşı görüşeceğiz. Yine bunlar güçlü diktatör öz halkını eziyen bezim nedir? Sizin sözünüzü dinledik ki bizim halkımızı azat edin deyip şunu planları verdik ne yani etkileyelim. Yani cevabına arkadaşlar. Her cevap gelmedi. Yok cevap gelmedi. Gelir cevabı sefer registrasyon edildi deyip kat geldi. Yine şuraya bir işler ediyor hem yerde. Bizim düşündürüş işimiz atılıyor. Hazır devlete toparının izinden müngörçe adam bu. Hazır biz kaldıysak bir topar adam kalıyor. Yöne biz tayarlar. Biz sefer 14 sentyavrdan 30 sentyavra çelli kaldırıp bizim yani aklımızın bizim hareketlerimizin hakiki adayını bildik. İnni biz kaldırmalılar. Biz hazır adamlar yığınak başladık. Daşınlar Adamlar şundan korkuyor. Şunu koşup devam edin Murat Kılıç. Eğer biz kalsak yurdumuza zarar veriyez ya da yurdumuz Suriye'ye alıp olar deyip adamları korkutturlar. Bizim yurdumuz eğer biz ayağa kalsak Suriye'ye alıp olar mı? Vatanımıza zarar gelir mi? Ya da nem için gelmez, nem için gelir. Şunu adip verseniz. Seyreden. Gov şok emhemeşlikler, okulları, bilimleri yeterlik değil emhemeşliklerin yani fikirler şol. Türkmenistan hükmüne Hramov deyip bir Deyus cellat var, bir Necip. Yine şun adam 80. yılların fonksiyoneri. Yine şun KGB'nin fikirci edişyanı diye. Bu fikirler 80. yılda bu tordu. Biz eğer de hiç nad etmesek biz Siriya var ya. Ne size günayken ne yapacak? Adamlar gün giday okuyor. Gul okuyor. Ahır eline kıyafetini alıp topar olup tohum olup hücum ederler birin üstüne kırılışarlar da organize olmuş hücum olmaz. Görürsünüz. Şeyleri vilayetlerde başlar. Bunu çakır geçer. Bunu kontrol et. Tapan yerine emkemeye çıkır kıyafetini çaparlar. Ne şunu biz Siriye'den beter bu. Yöne eğer de bir adamları düşünürsek ne şuraya etmeli. Hem memnun kalsak bizde 10 adam kalsa Türkmenistan'ın prezidenti kaçık gidiyor. Sayloları geçirip Siriye bolma arkın yani havosuz geç gidiyor.
Näçe men şu diýen? Esas argument Türkmenistan'ın prezidentini gollayan adam yok. 0%. Mysal üçin Belarusiýa näçe ýa-ni revolüsiýon ýagdaýy geçirilen Belarusiýada 30-35% Belarus prezidentini gollaýar. Diýmek halkyň bir bölegi bu tarapda, halkyň başga ulu bölegi bu tarapda. İki çakmışyk diýär. Hökümetiň üstüne. Bizde halkyň hiç bölegi bu tarapda diňe bir adam bazyny ýa-ni owadan depedip saklaýar. Halkyň bar bölegi bu tarapda. Biz galan ýagdaýynda bize garşy kim çykdy? On tarapyndan hiç kim gollanmagy ony. Doğru. Ol ýani gorkup çykýa, erti owadan depe basylanyp. Onu görýär, halk galsa, owadan depe de utorýar, hemme adam utorýar. Olar halkyň akyny geçer. Häzir ýem polisiýa geçecek bolupdy. Harbuluq geçecek bolupdy. Hemen köp işgärler geçecek bolupdy. Eýem biz galmakda. Galansam görürsüňiz. Adamlar geçer bu tarafa. Şo ýerde hawos boklar ýok. Hawos kaçan bolýar? Kaçanlar dürlü güýçler bolsa. Minimum 2 sany güýç garşy-garşyda şolda. Häzir bizde halk güýçi bunun güýçlenip gidýär. Bu tarapda da prezident güýçi bunun ketelýär. Muny gollayan ýok. Sebäbi pulny gollayan we owadan depip üçin gollayan bir güne ýitip gidýär. Bu tarapa galsa, bu tarapa geçip gidýär boldy. Taşlap gidýär. Şonuň üçin golluk ýok sonda. Siriýa bolar ýa-ni hiç mümkinlik ýok. Biz etjek bolsam etbilmeýär. Çünki ýöne biz hiç sap etmekden. Korrupsiýa, MHM, polis, prokuratura, kazetler hemme zat eline alıp kızıp başlar. Ahir halkçı zaman uruklar ve burun kelini çok başlar. Yine şu ýerde durup bolmaz. Görürsüňiz. Bir ýyl çapsalar durup bolmaz. Kaos gider. MHM'lere kaçarlar. Hem udar polis alar. Yine görürsüňiz şu ýerden bolduk kaos. Yine şoňa da bar bolýar. Türkmen sen kız ahir noktada saklap bolamaz. Yine şolar bolmaz ýaly. Biz halkymyza düşündirip parasatlyk ýolda elimize gül alıp yola çıkıp Türkmenistan'ın prezidentini atstavka iyi verip vaktayınca hükümet edip özümüz ve saylavları geçirip meclis saylap meclisten son hem rol özünü alıp ya prezident devlet ettiriyem, prezident saylavları geçiriyem, ya parlament ettiriyem. Onun bir prosedurları var. Biz şunu etmeli hükman. Başkaça bolmaýar. Erki devlete yarar alıp bunu aldı. Oraya yok bir etecekler. Yerleri yok. Kıymette de irvetliklerini koruyor. Bizim bir yolumuz elimize gül alıp öňe çıkıp bizim yaramız yoktuğunu görküp parahat yol bilen bizim konstitusiýa haklarymyzy ulan bütün dünya adam hukukyny goýan jarnama konstitusiýanyň ýokurtyna prezident konstitusiýanyň aşagyna konstitusiýa prezidentiň ýokurtyna türkmen halky konstitusiýanyň ýokurtyna biz prezidentde çelli 2 kat ýokurdy. Munyň ýokurtynda da yani halkın aşağına intek jarnama da var bütün dünya. Şoň üçin şoň esaslanıp biz elimize gül alıp öňe gitmeli. Ine şeýdip, egerde bir ýerine elleseler, halk bilen turup şonu ýanky berja etmeli boldy. Bütün dünya şeýle galanny öz azatlygy. Indi elini alıp uruş etmek ýyllar gutordy. Indi başga bir döwlet guruluşy gelip dur, başga bir cemiyet ösüşleri gelip dur. Başkaça indi çözülýär zatlar. Indi seredim. Amerika bilen Rusiýanyň arasynda uruş ýok ýani. Diňe tehnologiýa uruşlar, diňe politika siýasat. Şişmen täzelden ýebereýin istek siz kabul edin. Telefon gelen üçin sesiniz gitti mende täzelden. Başlan vatandaşlar. Başlan. Şu yerden täzelden goşaly. Yani cehennemde sana yer bolsun. Haramzadalar. Etçeğinizi ettiğiniz halk bilen cehennem diyen mi? Halkın hakkı bilen, şunça çağın hakkı bilen size yer var cehennemde. Oğrular. Beter bolun gelya halk. Gözünüz çıksın. İtler. Adam niye işlettirediler? Ay nime olan ya? Sen ya haram yiyip gezemiz yok biz. Düşündün mü? İt ağlabay.